Kim adam ýokda. Kim Taşlaşaýa adam ýokda diýdim. Ha, faýda etjek bolýa. Hany, marketde muňa taýýarmy? Güni. Wah, hiç güýä girdim o. Muňa hemme zat bar. Eý, ol hiç kim ýokmy indi? Wah. Iwa bekge. Hany, utdukmy? Näme gije on birde market ýapylansoň çişip ýörsüň-ä? Wah, market ýapylmaka taý ýok. Sigura git. Hä, siguram şuny. Pese görýäňmi kupikleri? Wah, aman uraýa adam ýok. Pak hemme zat bar-da. Eý, goýaý-da boş paň-paň boş gürläp ýörsüň-le. Maňa taýwan yt bar. Günügär gi geläýse bolýa. Kytyk kytyk kytyk. Iýdeli kâ Bek diýen. Göni kytyk kytyk. Kak iýgenem bir gele. Ýatýa hi. Hä ýatyrkaň uruşdyň biri bilen. Wee, maňa taýman tu marketde aýt, lýuboý gelninde kim bar? Boş marketde kim gelsin ýanyňa? Batdyga seni çagyrýan şu wagt batdyga. Çagyr. Ä. Bä. Ä. E, oglanlar ýokarda ýatyk galypdyr, çyralar zatlar. Ä. Bä. Ä. E, oglanlar şu taýda işleýän ol. Puluň çykan tutduňmy? Bä. Ä. E, gerek bolsam özüň geläýsene. Ä, gaşyňdan dur kirpiňe dikden tutduňmy? Eý, waý, maňa diýýäňmi? Burnuň döşüne depdirip gördüňmi? Tutduň. Waý, zat diýmedim-ä. Bärik gelsene özüň. Barda indi görkez. Näme barma, näme barma. Bar hany. Ne ýüze diýdiň et bölüminde, he? Hawa. Men tam batdyk tutduňmy? Gije. Naçnoý basdyk diýeşdiňmi maňa? Erkek men. Görkezeýinmi? Görkez hany maňa erkekligiňi. Etdiň oýuny tutduňmy? Görkezeýinmi? Görkezeýin. Ýe, tutduňmy diýýä. Eşitýäňmi? Adam ýok marketde çişip görmedi gündiz çişsene sen gündiz gündiz gündiz. Köleň çykar iýtde.